Ukrainada kenar goragynyň 36-njy brigadasynyň eskerleri Orsiýatyň harbiýlerine goşulmakdan ýüz öwürüp, Kremň harby bazasyny terk edýärler. Eskerler özleriniň ruhlarynyň belentdigini aýdyp 2 aprelde özleriniň Odessadaky täze bazasyna gitdiler. Brigadanyň maýory özüniň 150 çemesi eskeriniň Ukraina ıgrarly bolup galýanlygyny, emma birnäçesiniň Krymda galyp ýarym adany basyp alan Rus güýçleri bilen gulluk etmek kararyna gelenligini aýtdy. Täjikistanyň gün ortasyndaky Kulab şäherinde goşun gullugyna alynýan etkerleriň şanyna guralan dawara boldy. Lokmanlaryň barlyklaryndan geçen 70 sany ýaş ýigidiň 54-si goşun gullugyna ýaramly hasaplandy. Beýlikler bolsa saglygyna seretdirilmeli edildi. Täjik goşuny öz hatarlaryny doldurmak üçin köçeden ýaş adamlary gawap tutmakda berktan qeýd edilýär. Täjik prezidenti Emomali Rahmon golayda bu tejribäniň bes edilmelidigini aýtdy. Qazaqstanda bir ayal öz eýçiligindäki ýeriniň döwletiň zerurlyklary üçin elinden alynanlygyny aýdyp Astananyň şäher häkimliginiň öňünde öz başyna protest geçirdi. Altyn Çerwaliýewa öz ýeriniň qaşyň villalary gurmak üçin alynanlygyny aýdýar. Ol protestde başlanandan bir näçe minut geçenden soň polisiýa tarapyndan alınıp gidildi. Qazaqstandaky ýer eýeleri jaýlary alynanda we ýykylanda köplenç sehelçe kompensasiýa bilen çäklendirilýär. Türkmenistanda hökümet ýurtda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň nişanlarynyň we şekilleriniň sergisini açdy. Türkmenistan bu oýunlary geçirmek üçin taýýarlyklary şol sanda täze aeroportyň gurulşyna $2,2 milliard sarf edýär.